Allah tebarek we taala özüni Kuranda märifi etdi. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki, şondan başga laýygy ibadat ýok. El Hayy, Allah diri. El Kayyum, älem jahan saklap duran şol. La ta'khuduhu sineh, imrikmeklik Allahda ýok. We la nowm, Allahda uklamaklyk ýok. Mattahada sahibete, zenanasy ýok. We la welede, onuň oglan-uşagy ýok. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes-semi'ul basir, basir, Allah şenema we bina. Ýut'imu, älem-jahana iýdirip duran şol. We la ýut'amu, Allah iýdirilmeýär. We la ýet'amu, Allah Taala bir iýmeýän zat. Şeýle bir zat ki, we la ýuhitune bihi ilme, Allah Taala diýipdir, siz meniň näporumlygymy bilip bilmersiňiz diýipdir. Allah näjür zatka? Allah näporm zatka? Allahda näpormluk-da ýok, Allahda näjirlik-de ýok. Leýse kemislihi şeý. Allah Taala diýipdir Kuranda, meni tanyjak bolsaňyz, aklyňyzy oýlandyryň. Meniň näme etýänligimi gözläň. Men näme etýän, meniň gudratymyň üstünden meni Allaha ynanyň, kyýamata ynanyň, ýamaşjadan zindigi boljak şoňa ynanyň diýipdir. La tudrikul absar, gözler Allany görübilmeýär. Her näçe gözler üýşsün, Allah tebarek we taala görjek bolsaň, Allany görüp bolmaýar. Emma Allah taala şol öz gudratyny delil etýär, özüniň barlygyna, gudratynyň barlygy hem aşgarlygyna, kyýamatyň haklygyna. Allahullezî, Allah ol zaty ki, ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär, ýeli ösdürýän şol. Ýöne ösdürip duran görnenak ýöne. Ýeliň özi-de görnenak. Allahullezî, Allah ol zaty ki, ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär, fetusiru sahaba, bultlary göň galdyrýar. Gözüň görýär, bultlar etek göň, etek göň gidip dur. Emma etek göň galdyrýanyň özi görnenak. Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, bultlar asmanda porum-porum şekil berýär. Gözüň bilen görüp dursuň. Beýläk-şeýläk ýazylýar. Porum-porum şekil bolýar. Etek gitýär, göňe gitýär. Emma etek göňe gitýän, äkitýän ol görnenak. We ýej'aluhu kisefa, bultlary üstüsine goýýar. Feteral wadka ýahruju min hilali, Sen görýärsiň şoň arasyndan ýagyn ýagýar. Ýagyn ýagdyrýany görülýär, ýöne ýagyn ýagdyryp duranyň özi göze görnenak. Depäňden şu wagt bir dotabagyň gapdalyndan geçip barýarkaň depäňde bir par suw guýsalar bilýäňmi? Kim guýdy diýip gygyrýardy sen şony. Şo guýany gözleýärsiň, şon sada guýan görünýär, emma depeden guýýan görünmeýär. Şol Allah şeýle bir zat ki, hemme ýerde şonuň gudraty görnüp dur. Meniň gudratyma pikir ediň diýipdir. Ýulijul leýle fin-nehar, şu gijäni gündize salan şol. We ýulijun nehara fil-leýl, ine öwürläp ýa daň atyryp, gündizi-de gijä saljak şol. Ýuhrijul haýýe minel meýýit, ölüp ýatan million-million ýumurtganyň wujudyndan, million-million nutfalardan, ölüp ýatan zatdan dirini çykarýan şol. We muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany-da diri towukdan çykarýan-da şol. Ölüp ýatan däneleri gawundan, garpyzdan, hyýardan, pomadardandan çykarýan şol. Fälikul isbah, inälik hem daň atyrjak şol. We ja'alel-leýle sekene, şu gijäni aramgah eden şol. Weş-şemse wel-kamere husbana, aý-güni belli bir nyzam bilen aýlap, getirip, batyryp duran şol. Şol Allah kyýamata siz ynanmaly, maňa ynanşyňyz ýalak diýipdir. Allah tebarek we taala o dünýä ynanmaklyk hakynda ýene öz gudratymy görüň meniň diýip. Gudratymy görüň diýýär Sureýe Ýasin ahyryn aýy haýy Sure Ýasin okaýaňda Allah Taala şeý diýip aýtýar. Eweleýsellezî halakas-semawati wal-ard Aýa ol zaty ke we öz adyny getirmekdir Allah Taala. Ne? Adyny getirmekdir. Eweleýsellezî aýa ol zaty ke halakas-semawati wal-ard asmanlar ýer ýaradypdyr. Biqadirin ala en ýahluka mislahum Aýa şol zaty mukaddes kadyr dälmi? Ýamaşjadan şform asman ýer ýaratmaklyga kadyr dälmi şuňa de aklyňyzy oýlandyryň. Şo zaty ki şular ýaradypdyr. Ýamaşjadan şform ýaratmaklyk şoňa nä form gyn bolmaly. Ýa sure Ahkafda aýat siyesi 33-nji aýatynda gelýär. Awalem ýaraw aýa görmeýärlermi? Aýa bilmedilermi? Ennallahellezî halakas-semawati wal-ard Bişek ol Allahy ki asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bi halkihinne, şu asman ýeri ýaratmaklykda-da ýadamapdyr. Bi kadirin ala en ýuhýiýel mewta, aýa şol Allah kadyr dälmi, ölüleri diriltmeklige diýip. Oýlanyň, meniň gudratym, şu ýedi gat asman, ýedi gat ýeri men Allah ýaratdym diýýär. Ýaratmaklykda-da men ýadamadym. Aýa men Allah kadyr dälmi? Aýa şol zata mukaddes Allah kadyr dälmi, ölüleri diriltmeklige diýip. يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانا. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.